Türkmenistan täze ýyl bayramçylyklaryna taýýarlanýarka şol häkimetler howpsuzlyk düzgünleriniň we ýanygyň howpsuzlygy talaplarynyň berja edilişine ünsü güýçlendirýärler. Hususy dara kärhanalarda, şol taýda dükanlarda we kafe restoranlarda ýygyderli barlyk geçirilýär. Hojalyklaryň her birine ýanygyň howpsuzlygy talaplary düşündirilýär. Bu arada Azatlyk radiosynyň Liwapdaky habarçysynyň soňky maglumatlarynda aýdylýar. Täze ýyl bayramçylygynyň ýakynlaşmagy bilen Türkmenawatda we Çärje etrawynda yerli polisiýa we ýanygyň gullugy güýçlendirilen iş tertibine geçirildi. Şäherde polisiýa işgärleri adaty wezipä borçlarynyň başga her bir kafe, bar ýa-da restorany baryp görýär we tertip düzgünniň bozulmazlygyna gözegçilik edýär. Polisiýa işgärleri olara spirtli içkileriň satylmagynyň gadalandygy barada duýduruş berýär. Şeýle-de polisiýa işgärleri bayramçylyk günlerinde kafe, barlar we restoranlar ýaly kärhanalaryň akşam saat 21:00-dan artyk işlemeli däldigini biznes eýlerine habar berýärler. Gözegçilik çäreleri we iş wagtynyň çäklendirilmegi spirtli içkileri satýan dükandara hem degişli edilýän talaba görä alkogol satýan sowda nokatlary 25 dekabrdan başlap saat 21:00-da yapylmaly. Döwlet dükanlarynyň işleýän sagaty has gysga bolup, olar akşam saat 8-de yapylýar. Bu aralykda Liwapda ýanygyň howpsuzlygyna gözegçilik edýän gullyklaryň işgärleri hojuluklara aýlanýar. Ýanygyň gullugy her hojalygy her öýe girip duýdurus kagazlaryny paýlap çykýar. Mundan başga da bir näçe düzgüni berja etmegi dilden talap edýär. Ýanygyň howpsuzlygy gullugynyň işgärleri 31 dekabrda ot ýakmak, otoglardaky täzil arçalaryň ysyklandyrys girlandylary gözegçilikde düşürmek, salyut feýwerklerini atmak we öý şertlerinde ýasalan petardalary ulanmak gadagan diýip duýduruş berýär. Dip habarçymyda aýdýar. Türkmenawadyň ýanygyň howpsuzlygy gullugynyň işgärleri köp gatly jaýlardaky her bir öýüň gapysyny ýekime-ýeke kakyp duýduruş berip çykýar, ýaşaýjylara balkonlarda ot ýakmak, çiýişlik bişirmek hem gadagan edilýär. Eger de goňsularyň balkonunda ot ýakylsa, onda 01 nomere jaň edip goňsym ot ýakýar diýip jaň etmeli. Ýanygyň howpsuzlygy gullugynyň işgärleri ýaşaýjylara habar bermegi tapşyrýarlar. Dip habarçy aýdýar. Owy ýerlerinde de ýanygyň howpsuzlygyna gözegçilik güýçlendirilýär. Adamlardan köçelerde ot ýakmazlyk, feýerwerk atmazlyk talap edilýär. Gözegçilige owy ýaşurlar çekilýär. Owalarda hususy kärhanalaryň, dükanlaryň, awtolog bejerýän kärhanalaryň, dillikhanalaryň işi saat 20:00-da gutarmaly edildi. Bu talabyň berja edilişine yerli polisiýa bölüminiň işgärleri berk gözegçilik edýärler. Talaby bozanlara jerime salynýar. Balkan vilayetinde täze ýyl bayramçylygy münasibetli arzan bahadan satyga çykarylýan haritlaryň hili adamlary lap keçedýär. Ilata çüýräp zaýa bolan haritlar satylýar. Bu aralykda hususiýetçilerde azyk önümleriniň bahasy gymmatlaýar. Bu waka prezidentiň bayramçylyk günlerinde bazarlaryň dürli azyk haritlar bilen bolelin el ýeterli bahalardan üpçün edilmegini tawşyrmagynyň ýa-da gawat geldi. Bayramçylyk münasibeti Türkmenmar şäheriniň kenar bazaryna gurnalan göçme sowda çadırlaryna yaramlylyk möhleti geçen haritlar satylýar. Olaryň arasyna alma, apelsin, mandarin, pomidor ýaly haritlar bolup, olar çüýräp, reňki heňläp, porsap gidipdir. Olary adam ýer ýaly däl. Megerem goýun we sygyrym iýmese gerek. Dip Türkmenbaşly ýaşaýjy anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Göçme sowda nokatlarynda almanyň 1 kilogramy 15 manat, apelsin 20 manat, mandarin 10 manat we pomidor 12 manat bahalanýar. Habarçymyz bu nokatlarda ilata ýeňillikli bahadan satylýan tovugyň sowdasynda hem göz boýawçylygyň bardygyny aýdýar. Onuň sözlerine göre gaplanan tovugyň daşynda yaramlyk möhletiniň oktyabr aýynda gutarandygy bellenilýär. Käbir satyjylar aljylaryň bu baradaky nägileliklerinden we şikayetlerinden soň tovugyň satywyny besedýärler. Satıcı başlığına can etti. Ol adamları bizi zäherläp öldürecek bolýaňyzmy diýip gıýgyryp dur. Halk meni urjak bolýar diýdi. Başlygy oňa tovuklary satma, olary Aktaş we Mäňeli owalaryndaky dükanlarda sattyrmagy uradaryn towuk ýok diýip aýdaý diýdi. Dip Türkmenbaşly ýaşaýjy 20 dekabrda ýerden kenar bazarynda şaýat bolan ýagdaýlaryny anonim şertde gurrun berdi. Bu aralykda bazarlarda we dükanlarda hususiýetçiler tarapyndan satylýan azyk önümleriniň bahasy gymmatlaýar. Häzir 30 sany ýumurtganyň bahasy 58 manada, 1 kilogram tovugyň bahasy 53 manada ýokurlandy. Mundan ozal bu önümler değişlikde 51 we 40 manat bahalanýardy.
Bazarlarda haritlaryň gymmatlamagy we hökümetiň arzan berdimnip zibile zyňylmaly zatlary halka puluny satmakçy bolmagy köp adam lap keçedýär. Dip Türkmenbaşly ýaşaýjy bellidi. Adatlyk bu ýagdaýlar barada Sewitiň Söwda edarasyndan kommentari alyp bilmedi. Bu maglumatlar Prezident Serdar Berdimuhammedowyň bayramçylyk günlerinde bazarlaryň we dukanlaryň dürli azy haritlar bilen bolelin, el yeterli bahalardan üpçün edilmegi babatda değişli ýol başçylara tawşyryklary bermeginden 2 gün soňa gabat geldi. Döwlet başlutany bu tawşyryklaryny 18 dekabrda geçirilen hökümet maslahatynda ma'lum etdi. Russiya Ukrainanyň dürli ýerlerindäki şol sanyny paýtagat Kiýewdäki nişanalary dron zarbalaryna tutdy diýip Ukraina häkimetleri 20 dekabr güni ýerden aýtdylar. Bu hüjüm Kremliň parahatçylyk gepleşiklerini ret eden we ABC kömeginiň dowam etmeginiň has kän gumany gaplanyň wagtyna gabat geldi. Prezident Vladimir Zelenski bu hüjümden biraden Birleşen Ştatlaryň inni gumanly bolup görünýän kömeginiň berilejekdigini şimdi hem umyt baglaýanlygyny aýtdy. Ukrainanyň howa güýçleri Kiýewe, Odessa, Kherson we Ukrainanyň beýleki sebitlerine uçurulan 19 pilot uçaryň 18-sini ýok edenliklerini aýtdylar. Teslapky maglumata görä paýtagtda ölen ýa yaraly bolan bolmady. Ýan çekilmedi diýip Kiýewiň Harward administrasiýasynyň başlygy Serhiy Popko Telegram habarlaşma programmasyna aýtdy. Şeýle de Ukrainanyň howa güýçleri Russiýanyň Günnogordaky Kharkiw sebitine 2 sany howada urukdyrylýan raketa bilen hüjüm edenligini aýtdy. Bu hüjüm netijesinde ölen ýa yaraly bolan adamyň bolmanlygy hem habar berildi. Şu aralykda Günnogordaky Kherson sebitindäki Sewit Harward administrasiýasy 20 dekabrda Rus oklaryndan 16 adamyň şol sanyny 4 çaganyň yaralananlygyny aýtdy. Russiýa bu habarlar bilen baglykda badawat hiç bir düşündiriş bermedi. Kremliň medeniýet sekretary Dmitri Peskowyň 20 dekabrda Moskwada jurnalistler aýdan sözlerine görä Kreml häzir gepleşik geçirmek üçin esas görünýär. Täze hüjüm we Peskowyň aýdan sözleri ABC senatynyň Ukraina has köp kömek bermek we ABC-nyň terhet howpsuzlygyny güýçlendirmek meselelerine inniki ýylyň başyna çenli ses bermejekdigi. Sebäbi demokratlar bilen respublikanlaryň gepleşikleri dowam etdirýäni barada çykan habaryň ýa gabat geldi. Gepleşikçilerimiz dekabr we ýanwar aýlaryndaky ara kesme wagtyny ören ihlas edip işlerler we bizim maksadymyz ýa dolanyp gelen wadymyza bir zatlar etmekden ibaret diýip senatyň demokratik lideri Chuck Schumer jurnalistler aýtdy. Schumer we senatdaky Respublikan toparynyň lideri Mitch McConnell tarapyndan edilen bilelikdäki beýanatda gepleşik geçirýänleriň ruhlanyrjy öňegdişlik gazanýanlyklar ýöne kyn meseleleriň saklanyp galýanlygy aýdyldy. Schumer we McConnell özleriniň Ukraina, Israil, Taýwany we ABC-nyň günorta terkedine milliardlarça dollarlyk ferişte göwerilmegine ýol açan kanunlaryň kabul edilmegine ıgrarly bolup galýanlyklaryny aýtdylar. Zelenski bir adam Kiýewde eden çykyşyny ýa gaýdyşlyga garamazdan ABC tarapyndan üpçün edilýän howa gory ulgamynyň anyklaşdyrylmadyk göleginiň ýolladygyny, ýetip gelýänligini we Ýewropalylaryň hem kömek bermeklerini dowam etdirýänligini aýtdy. Ýönül Ukrainanyň ýurdu goramak üçin alyp barýan söwüşini dowam etdirmek üçin kömegiň gysgaly ýagdaýda berilmegine mätäçdigini hem berk nygtady. Birleşen Ştatlaryň kömegi bize edil häzir gerek. Biz Ýewropa Birleşiginiň berýän kömegine hem mätäç diýip Zelenski aýtdy. Men öz hyzmatdaşlarymyň bizi dinlänliklerini we eşdenliklerini begenýärin. Menin pikirimçe Ukraina verilýän kömek ýakyn wagtda gelip ýetşer diýip ol sözüniň üstüne getirdi. Zelenski nasamslaryň ýagny raketa garşy ulanýan kämil milli raket ulgamlarynyň getirilip berilmegine garaşylýanlygyny belläp Birleşen Ştatlaryň wada beren ähli zady bilen üpçün etjekdigini ananýanlygyny. Sebäbi Washingtonyň öz berýän maliýe gollagynyň ählisiniň Ukrainanyň harby soğuşa karşı durmak zerurluğuna gönükdürilýänligini düşünýänligini aýtdy. Men Birleşen Ştatlaryň bize ikilik etmejekdigini we biziň wada berilen zatlaryň ählisini aljakdygymyza ananýaryn diýip ol Ukrainanyň Ýewropada hyzmatdaşlary
Ýewropa Birleşigi we beýleki Ýewropa döwletleri bilen hem aýratyn gatnaşyklary guranlygyny aýtdy. Olar hem maliýe we haru kömek bilen bide berýän gollawlaryny dowam etdirýärler diýip Ukraina lideri sözüniň üstüne getirdi. Kiýewde geçirilen medeniýet ýygyny Aktamyň şu aýda has köp haru kömek bermekçi bolýanyny aýdan wagtynda şeýle-de Ýewropanyň dikeldiş we ösüş bankynyň Ukraina'ya berilýän maliýe kömegini ýokarlandyrmak üçin 4,13 milliard dollar maliýe goýumyny tasdiklan wagtyna gabat geldi. Zelenski ýyl aýagyna çenli Abbaşanyň Ukraina üçin berýän haru kömeginiň azyndan bir goşmaça bukçasyna bil baglap biler. Emma Prezident Joe Biden'in kanun çıkarcılardan Ukraina, İsrail we şerket howpsuzlygy üçin tasdiklanmagyny soraýan 100 milyard dollarlyk hasyly kömek bukçasy esasan respublikanlaryň mundan aňryk berilmeli kömekleri oňlamalygy sebäpli kongresse saklandy. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin buradan ýokary derejeli harby ýollaşylar bilen duşup Rus goşunlarynyň Ukrainada inisiativany öz ellerine saklaýanlygyny aýtdy.